Pakistan'ın Demiradognaqy Hayber Puxtunxwa welaýatynda saglyk puwdugynyň denan işgärleri öz aýlyk haklarynyň wagtyndan geç berilmegine nägileligini bildirip, gahar gadaply demonstrasiýalar geçirdiler. Saglyk puwdugynyň hanym işgärleri ady bilen hem tanalýan bu işçiler Sewitde poliomielite garşy waksina sanjymlaryny amala aşyrmak ýaly mühim işleri ýerine ýetirmekde hem borçludurlar. Şol bir wagtyň özüne işgärler hökümetiň öz aýlyk haklaryny wagtynda bermeýändigini aýdýarlar. Demonstrasiýalar döwründe adynyň bir protestçi aşyk gyzgyn howa şertleri sebäpli özünden gitdi. Pakistan'ın yeni bir şehri Banu'da söwdegärler we biznesmenler hökümetden mali kompensasiýasyny talap edip protest geçirdiler. Olar 2014-nji ýylyň iýun aýynda Demokratik Waziristanda Taliban hereketiniň nişana alynmagy netijesinde başlan hökümetiň harba operasiýalary sebäpli öýünden göçmäge mejbur bolandyklaryny we şondan soň öz mal garalarynyň helak bolandygyny aýdýarlar. Serbiýanyň paýtagty Belgradda yerli aktivistler tarapyndan ýakyn Günnordan we Demokratik Afrikadan gelen bosgunlara ynsanperwer kömegi hödürlenenden soň olar aýdym-aýdyp tans etdiler. 29 awgustda Serbiýanyň Serhet ýok atly topary Belgradyň çetinäki awtobus durulgysyna galýan bosgunlar üçin çaý we azyk haritlaryny taýýarlady. Siz Azatlyk radiosynyň şunkü täzelikleri bilen tanyş boldunuz.